Assalamu alaikum, mehriban adamlar. Salam alaikum, Turkmenportal веб-сайтымыздың мehriban tomoshachilar. Сегодня в торгово-промышленной палате Туркменистана проходит международная выставка под названием «Здравоохранение, образование и спорт в эру возрождения новой эпохи могущественного государства». Elbette ilk bilen Turkmenportal web-saytymyzyň görüjük toporunun adından bugünkü bayram bilen, ýagny saglygy goraýyş işgärleriniň günü bilen gahrman arkadagyly gahrman serdarymyzy we eli ýeňil ähli lukmanlarymyzy tüýsüregimizden gutlaýar. Выставка демонстрирует современные спортивные, медицинские, образовательные технологии, а также служит площадкой для обмена опытом и укрепления международного сотрудничества в этих отраслях. Mehribanlar, bugünkü sergide alınıp barilen işlerle sizin ähliňizi ýakyndan tanıştyrarsyk. Müdediyat goýuşy pursatda başlaýalyk. Mehriban tomoşaçylar, bugünkü ajaýyp sergide çöl otu hojalyk jemgyýetim öz pavilyon bilen çykyş edýär. Gelin häzir bu hojalyk jemgyýetiniň alyp barýan işleri dogrusyna giňişleýin, hünärmen bilen söhbet edelim. Men Çolot Hojalyk Jemgyýetiniň lukmançylyk enjamlary boýunça hünärmen Anna Reşip Akmurat. Çolot Hojalyk Jemgyýeti lukmançylyk enjamlary, derman önümleri, laboratoriýa reagentleri hem de lukmançylyk sarf edişleri işlerini üçinetme ýürüteleşdirilen kerhana bolup 2000-nji ýyldan bäri sağlyk pudagynda uly işler amala aşyryp gelýär. Şeýle hem döwlet we hususy pudaklarda sağlygy goraýyş we anyklaýyş edaralarynyň gurulşygynda we olar täzeden dikeltmekde dol çözgürtli we goşmaça taslamalar amala aşyryp gelýär. Çolot Hojalyk Jemgyýeti derman we sağlygy goraýyş maksatly serişdeleri lukmançylyk teknologiýalaryny öndürýän öňdebarjy halkara kompaniýalaryň önümlerini öwrenmekde ve olary ýurdumyzda hastahanalary we saglyk merkezlerine ýerleşdirmekde öňdebarjy işler amala aşyryp gelýär. Esasan hem Niderlandlar paşalygynyň Philips Medical Systems, Şwesiýanyň Getinge, ABŞ-nyň Hydrom, Germaniýanyň Medical Econet we ýene bir näçe Ýewropanyň we ABŞ-nyň öňdebarjy kompaniýalary bilen ýakyndan aragatnaşyk saklap, olaryň innowasiýon täze teknologiýalaryny ýurdumyzyň saglyk ulgamynda geňden peýdalanýar. Köp sag bolun. Bizim alyp barýan işleriňizde, ýagny çöl otu hojalyk jemgyýetiniň şu pursatda ösürlik arzu edýär, toýly günlerde, bayramly günlerde diýdarlaşalyň. Siziň hojalyk jemgyýetiňizde de goý inniki toý bayramlarda şeýle pavilyonlaryňyz bilen çykyş etmek nasip etsin. Sağ olun. Salam olim, bayramyňyz gutly bolsun. Bugünkü ajaýyp sergide, ýagny bayram günüňizde siziň pavilyonuňyzy görmek biz üçin diýsen ýakymly. Şol bir sany ýakynly açylan täze binaňyzdan bir tüýsüregimizden gutlaýar, işiňizde ösürlik arzu edýär. Mümkin bolsa başlygyny. Men Türkmenistanyň Döwlet Energetik Institutynyň maglumat tehnologiýalary kafidrasynyň maglumy, ýaş alymlar geňeşiniň başlygy Muhammed Nur Ataýew. Häzirki wagtda Türkmenistanyň Döwlet Energetik Institutynyň ýaş alymlar geňeşi hereket edýär. Ýani talip ýaşlarymyz tapaklaryndan boş wagtlary professor maglumatlar bilen bilelikde bir näçe innowasiýon tehnologiýalary bilen bir näçe ilmi işler alyp barýarlar. Ýani şolar dogrusyna bizim şu ýylky açılıp gurulup ulanmağa verilen goşmaça binalar toplumumuzda da hem robot seynikati ve milintilek oku merkezi yerleştirilen. Yani bu oku merkezinde ne de hem talip ýaşlar bilen professor maglumatlar hem de bir näçe ilmi işler alyp barýarlar. Yani bu görýär ulu robotumuz köp funksional işler ýerine ýetirýär. Yani helakçylykda kömekçi bolup durup robot getirdik. Yani biz hem bu pavilyonu Türkmenistanyň Döwlet Energetik Institutynyň pavilyonuna yerleşdirilen, yani bu ulu robotumuz häzirki wagtda bir näçe funksiýonlar özüne jemleýär. Yani helakçylyk ýüze çykan ýagdaýlaryna, dürli ýagdaýlarda elektrik stansiýalaryna ýa beketlerine bolan bir näçe näsazlyklar esasyna, yani kömekçi robotumuz bolup durýar. Häzirki wagtda telefon arkaly, yani Wi-Fi arkaly özara birikdirilip, yani pul manipulator bilen dolandyrmaga mümkinçiligi bardyr. Yani bizim bu ulu robotumuz, yani helakçylyk öňüne almak maksady bilen taýýarlanyrly, yani özüniň sinizatçy çyralary, yani gijesine de hem hereket ederýärlik çyralary yerleşdirilen. Yani munyň esas ýerine ýetirýän maksady helakçylyk ýüze çykan ýagdaýyna halas edici köp funksional robot bolup durýar. Yani uzak aralykdan hem dolandyrmaga mümkinçiligi bar. Yani Wi-Fi'nin tutuculuğu boyunca 200 metre çenini goloylukta dolandırma mümkünçülüğü var. Yani şu yerine de video kamerası yerleştirilir. Yani adam uzak aralıktan dolandırıp
yani islerini kalatyny yani bir zat alyp gaýtmak maksady bilen tutawaçlar yerleşdirilen yani 150 kilo çenlik hem götürmäge ýa-da şonu baryp alyp gaýtmagy mümkinçilik görediler. Köp sağ olun muallim. Institutumuz dogrusunda bir giňşen has anyk ýagdaýda bir gurrun bereniňiz üçin şu pursatda ýene sizle gardy edýär. Goýalyp barýan işiňizde hemişe bir sünnükler, rowaşlyklar ýar bolsun. Toýly günlerde görüşelik, bayramy gutly bolsun. Sağ olun. Tamaşaçylar, bugünkü bayram gününde ajaýyp sergide görüşüňiz ýaly Tebip hususy kärhanasy öz pavilyonu bilen çykyş edýär. Hemmämiz eýam Tebip diýenimizde tanamaýan ýok. Sebäbi Tebip hususy kärhanasy eýam halkymyza 20 ýyldan bäri gowrak özüniň el ýeterli dermanlary, ýagny derman ferişte önümleri bilen hyzmat edýärler. Elbetde şu pursatda Tebip hususy kärhanasynyň biz bugünkü bayramlar bilen tüýsüregimizden gutlaýas. Alyp barýan işlerini üstünlik arzu edýäs. Goý hemişe bejerýän hassalaryňyz siziň halka hödürleýän derman ferişteleriňizden bir em tapyp derman tapyp hemişe sagal kişiler işiňizi üstünlik arzu edýäs. Janyňyz sag bolsun, bayramlaryňyz gutly bolsun. Mehriban adamlar, hormatly watandaşlar, bizden bu yerden Avannaýew adına Halkara Atçylyk Akademiýasynyň Arkadaş şäherine ýerleşen bu ajaýyp oku elbetde toplumundan ýa-da wagtda okutuşlarymyz dowam edýär. Ol ýerde işler alınıp barlyşy, ol ýerde sapaklaryň berilişi dogrusynda bolsa, häzir muallimler tanşydyr. Muallim özüňiz bilen tanşydyp başlaýyn. Men Avannaýew adına Halkara Atçylyk Akademiýasynyň muallimi Feýanç Ahmedov. Naha yurdumdan her bir güni toýlar bayramlara şany wakany wekden kaşunan Türkmen halkymyz agda birlikde dost doganlykda hagla goraş bilen we sport berkarar dowlatyň täze ýamanyň galkynçy döwründe atdy halkara sergisiniň bir açylış tawarasyny üstünlikler bilen geçirdik. Elbetde bol serga bilen ýokary o mekdebde bolan Arkadaş şäherine ýerleşýän Avannaýew adına Halkara Atçylyk Akademiýasynyň özüm ýürüýte sergi pavilyonu açýar. Bizim sergi pavilyonumyzda 5000 ýyllyk taryhy bolan ahadlyk bölümlerimiziň taryhy barada, şuňky barada, gazanan üstünlikleri barada ençeme maglumatlar ýerleşdirilen şeýler hem Hukahman Arkadamyzyň fiýdak geçiren akan atly ajaýyp ahadlyk bölümlerimiň hem heykeli şol sergimizin birinji etapy ýerlerine dogry şeýler hem bu ýerde dünýäniň alty ýerdäki çempionu diýen bilen ada eýe bolan halkynyň millatyndaky oýunlar taparmydan gazanan üstünlikleri we sergimizin merkezinde ýerleşdirdik. Gatçy goýun. Feýanç muallimine eşlemden bolmagyň gözlen ýakykatdan bayraklary Avannaýew adına Halkara Atçylyk Akademiýasynyň gazanýan üstünliklerini galkynç millatyndaky oýunlar topary bilen bilelikde ýigitlerli görýär diýen ýat buýtanýar. Şu ýerde ählimiziň görünüşini çekenjeşdirýär. Bu ýerde bolsa ene şu makiýadyň diýeri görünüşini özümiz bir wagtda tinlap bilet dogry-dämi? Ve ýokarda oturan muallimimiz bilen bilelikde umuman şu sport görünüşini näme diýip adlandyrýar diýip atlasaňyz Bol MK10 tırnajor diýip adlandyrylýar. Esasy bol tehnologiýanyň kömegi bilen, ýagny talyp ýaşlaran hunärmenler hem muallimler hem şunyň üstü bilen sanyl markaly konkur, marafon ýaly bir näçe atçylyk sporty bilen şunyň tırnajoryň üstü bilen ýerine ýetirip ýaşaýlar da bu ýerde atly gezimiň ýokary mekdebi diýip adlandyrylýar. Elbette haçan Arkadaş şäherindäki Avannaýew adyny Halkara Atçylyk Akademiýasyna geçen ýyllarda iş taparda bolan pursatymyzda Arkadaş şäher hakynda uly kinofilm düşürdik. Şonda ýadyma düşýär bu albeýle oňusyny men minipdim. Hakykatdan hem duýguýumy bir gurşap alyp hakykatdan hem ören täsirli pursatlar başdan geçirýär. Mumallıkta bundan meýläge alyp barýan işleriniňizde üstünlik arzu edäýmek galy taliplanlar, muallimler we elbetde siziň bizimňizdäki ýol başçylaryňyz şolaryň üstünliklerini elmydama bu kelmekde ýeterli. Çok sağ olun. Sağ olun. Demek olan adamlar özüňizden fiýleşiňiz ýaly nano tehnologiýalary we robotirlenen bir näçe mekanizmlary bugünkü günde şu dron ýerine awtorsy Türkmenistanyň inžener texniki we ulug kommunikasiýalar instituty tarapyndan hödürlenýär.
Ne bu yerde bilişimiz ýaly bir näçe transport bilen baglanşyk täbir kynçylyk sowallary çözmekde, geljegin tehnologiýalaryny öňe sürmekde. Şeýlekem transportizasiýa boýunça ýaşlary ýokary derejeli bilim berip olary alymly sowatly etmekde bu institutyň ýetirýän hyzmaty ýurdumyzda ören uly bolup durýar. Bizem şu fırsatdan peýdalanyp ähli gelip görjekleri ýene bir ýola ýerde ýerleşýärler. Görkezýät we işlerini mundan meýlägin bolup üstünliklerini arzuw edýär. На выставке мы встретили представителей международной компании Fresenius Kabi. Здравствуйте, Анна. Расскажите, пожалуйста, немного о вашей компании. Я являюсь представителем международной компании Fresenius Kabi, которая является одной из ведущих международных компаний в сфере здравоохранения. Наша цель – это предоставление передовых технологий для поддержки наших пациентов. Расскажите, пожалуйста, сколько лет компания уже на международном рынке? На международном рынке компания представлена более 100 лет. А в Туркменистане? В Туркменистане мы работаем с 2007 года. В каких странах СНГ также есть ваша компания? Наша компания представлена во всех странах СНГ. Продукция нашей компании – это лекарственные средства, это инфузионная техника и техника для службы крови. Также расскажите, хотелось бы узнать, какие впечатления у вас о выставке и также в целом о Туркменистане. Но прежде всего хочется выразить благодарность организации данной выставки. Очень гостеприимные люди, страна с богатой историей и очень красивой природой. Благодарю, Анна. Была рада знакомству. Хорошего дня. Mehman tomoşaçylar, bugünkü ajaýyp sergide görüşüňiz ýaly Behişli Dünýä Hojalyk Jemgyýetim öz owadan pavilyon bilen çykyş edýär. Gelin häzir Behişli Dünýä Hojalyk Jemgyýetiniň alyp barýan işleri dogrusyna gysgaça tanış bolalyk. Salam, ilkilene bayramyň gutly bolsun. Mümkin bolsa özüňiz bilen tanış etseňiz şeýle-de alyp barýan işleriňiz dogrusyna tomoşaçylarymyza gysgadan düşlükli gurrun berseňiz. Sag bolun, emme Türkmen halkynyň ähli lukmanlarynyň bayramçyklary gutly bolsun. Tuğlama uluşuwalın bilen geçip dur bayramçyklamy. Biz Behişli Hojalyk Jemgyýeti Pena Adam Safarov Hojalyk Jemgyýetini medisinada ulanýan bir gezeklik we köp gezeklik ulanýan enjamlaryň üçinçilik boýunça halkyň hyzmatyna 3 ýyl bäri halkymyza hyzmat edýär. Behişli Dünýä Hojalyk Jemgyýetiniň dermanhanasyny siz bir gezeklik we köp gezeklik ulanýan kirurglaryň enjamlaryny almak mümkinçiligimiz var. Bundan başga da biz biziň alyp barýan işlerimizi lukmanlar kämilleşdirmek boýunça daşary ýurtlarda lukmanlarymyzy kämilleşdirýär. Bu esasyny Xitay Halk Respublikasyny, Türkiýe döwletini işler alyp barýar, hem sertifikatlaşdyryp lukmanlarymyzy kämilleşdirmek boýunça işler alyp barýar. Köp sağ olun, alyp barýan işiňizde bize üstünlük arzuw edýär. Inni geljekde öňüňizde goýan maksatlaryňyz? Maksatlarymyz esasy Türkmenistan döwletimiziň häzirlik Aşgabat şäherine, welayet merkezlerine täze hormatlar kadamynyň arkadaşy serdarymyzyň tagallaty bilen täze hassahanalar gurulýar, şolarda lukmanlarymyzy kämilleşdirmek boýunça işler alyp barmak, ählisini beýlek döwletlerdäki kämil lukmanlar bilen duşuryp kämilleşdirmek işlerimizi dowam eder. Nesip bolsa alyp barýan işleriňizde öňüňizde goýan maksatlaryňyzda bir üstünlük arzuw edýär. Toýly günlerde, bayramly günlerde didarlaşalyň, işiňiz ugruny bolsun. Sağ olun. Оставайтесь с нами, будьте в курсе последних событий.